Vengriyada geçirilen 45-nji bütün dünýä kuşt olimpiadasyna türgenlerimiz üstünlikli çykyş etdiler. Bu etapoşada oglanlaryň arasyndaky bäsleşikde biziň kuşçularymyz toporlaryň birinji orny eýläp altyn medala munasip boldylar. Toporşada gyýylaryň arasyna iýleşleme toporlaryň birinji orny eýläp altyn medal gazandylar. Halkary ýarşy uswatlaryň kemale gelýäniň göküzi. Mälim oşýaly oýunlara çekilişlik häsiýet mahsus boldy. Her bir kuşçuynyň maksady okunlygy kuşt olimpiadasynyň öz boşly bedegine urly. Halkary ýarış türgenlere okyp başlanıklaryny açyp görkezmäge şert töretdi. Her bir kuşçuynyň kämilleşmegi üstünlikleri üpjedi. Ýurdumyň türgenleriniň 45-nji bütün dünýä kuşt olimpiadasyna belin sekbetleri eýlemekleri öz boşly bayramçylyk sowgadydyr. Türkmen türgeniniň karate-do boýunça Hataýda geçirilen Aziýa çempionatyna şowluşyk etmek bilen baýrakly orny eýlemegi ajaýyp üstünlik boldy. Eýleşimiz Aziýanyň iklim ýarışyna 3-nji orny eýläp, bürünç medal gazanmagy başardy. Eýleşlemediň halkary ýarışlaryna gazanan üstünlikleriniň bayramçylyk dawarlar bilen utgaşmagyna çuňur many bar. Belin sepketleriň eýlenmegi Türkmenistanyň sport awruny artdyrdy.